Ağamcan, Şaylan Lezzet Studiyamıza hoş geldiniz. Salam dostlar. Bugün Şaylan Lezzet Studiyamızda Altın Nal Hususi Kârhanasının Ağam Duz markasının bölüm müdürü Serdar Atayev ve estrada yıldızımız Ataş Gurbangeliyev mihmançılıkta. Şaylan Lezzet Studiyamıza hoş geldiniz. Çok sağ olun. Kerimcan şu Şaylan Lezzeti doğrusu özümüzde üns bilen görýär. Nesibedenlen mehribanlar sizin şakirliğinizin hormatyny, Serdar dostumyň hormatyny, nesibedenlen aýdym zady süýjü lezzetlerini vermişler sen. Serdar, bugün bizim getleşigimizde siz näme taýnap bermekçi? Öz reseptim boýunça goýunyň buduny duhovkada salyp bir bişirip görkezçi. Dostlar, Serdar ağamızın yörüýte öz resepti boýunça goýunyň buduny bugün peşkede bişirýär. Ören lezzetli tagamy iýmäge taýyn bolsaňyz, onunla başlaýar. Goýunyň buduny sizin reseptiňiz boýunça taýynlamak üçin bize näme gerek? Bize goýunyň budu gerek, sarımsak gerek, soğan gerek, marinat ýasaýas, marinat etýäs, falga dolabam, peşke salýas. Ilk bilen goýun buduny bir ýuwaly, guradaly, sähet dostena soğan arasaly, Başladı. kerim, kartoşka. Menim goýunyň başyna geçeýin. Bolýar, başlaýar. Ataşa, siz özüňiz hakda aýtyp berseňiz. Kerimcan men özüm burnumda koyup 88-nji dowla Marwela Marwela ýalyňyşyny doğrusu Serdar bilen hem kursdaş hem dost. Dörüdüjülüğüňiz hakyny aýtsaňyz, ýa bizim kanalymyzyň agzalary alady etýär, bilesi gelýär, dörüdüjülük işiňizde sizin has üns berýän ýeriňiz, onuň sizin işiňizde kynçylyklar. Kerimcan ýigide nüňnäm azyýlerde men özüm yaşlıktan aydınlara doğru bolan täýärli ýaş mektep ýoluna başladym. 2005-2016-njy ýyllar aralygynda medenet aydın şol işledim. Töre. 2016-njy ýyllar şu bir rahman arkadan Serdar'ın neden altınatır bähtaşyny oldum. Şaker payarlım. Töre. 2017-nji ýylda Türkmen Döwlet Mali Institutyna ýazarjanyň bilejek okuýdy. Galanyň näme? Türkmençilikde goýsa Töýenşen ýykylmaz ýa. Töýenşen ýykylmaz ýa. Men ýerine näzirje dost. Häzirki döwürde energetika ministrligine başynyň rahmet çekýär. Töre. Galanyňda yetiştiğimizde 20'de günümüzde teleelimle mutluyla, toy çaklıkla mutluyla yedilmektir. Dostlar, Ataş ağamız özünün saylan kâri boýunça işliýe, oňdaşyndan sunugotda gaty uly üstünlüklere ýetip, hormatly arkadagymyzdan şahs elip aýnalypdyr we bugün Ataş ağamız nahar hem taýynlaýar. Ataş ağa, şunça zady näde edip bilýäňiz? Ataş ağa bizim ýaşlarymyzyň mysal alaýmaly şahsiýetlerinden birisi. Doğrusu men ýa-da diýenlerine şol ýene gaýtalamar bolýan, Kerimcan. Töýenşen ýykylmaly Serdaryň men dostumyň özü bir şular ýaly milli naharlara umumyň ýetişmäne. Dostlar, düşündiňiz. Şular ýaly. Süýjü tagamlary doğru men aşymdan öwrendim-de. Söyleme. Şunun bir şoň haýşy boýunça, çakyl boýunça, ýani başyna da gelýär geçirmeli ýaly. Senin bir çağırmagyň hormatyna geldik. Nesibedenden häzir bir gowy süýjü tagamam taýynlar. Taşa aslında dostlaryň bilen kursdaşlaryň bilen üýşüp, tezi ütgeşik tagamlar edilip oturup iýilýärdi. Ondan dostlaryna Serdar ağamyz, Ataş ağamyz kursdaşlar we ören gazykly, ören lezzetli tagam bugün bile taýynlaýar. Glavny powurumyzam Serdar Atayev. Tak soğanı da taýyn. Täzerak bolarmy? Yo paka dursun, sarımsak arasalaly. Ýyň kynlar maňa gedi. Menim eti bir tertipleýin. Serdara şu Ataş ağamyz bilen tanışdyk. Ataş ağa öz hünäri hakyna, öz hakyna aýtyp berdi. Ataş ağaň gurumlarynyň esasy powur siz bolup gelip çykýanyňyzy, siz bu özüňiz hakda aýtyp berseňiz, soňam näme üçin Şaylan Lezzet Studiyamyza bugün
goýunyň buduny taýnamaga karar berdiňiz? Saklanan oyunça gerlik özüm arada görüm görsem özüm tejenim oglany. Tübele. Tejen tarapda da şunu ýaly tagamlar gowurlýar-da, tamdyrlama, gazanlama. Bizim berde tamdyrmyz ýok. Şoň üçin goýunyň buduny duhovka salyp maslahat berdim. Dostlar, tejenden mardan agzalamyz ba bolsa kommentariýada ýazyn. Bugün bize tejenden Serdar agamy we mardan Ataş agamy mehmançylykda. Serdar aga siz ören gowy nahar taýynýaňyz. Onam Ataş aga bilýäňiz-de. Yani dostunuz bilen, kursdaşyňyz bilen. Serdar aga siz Türkmenistanyň iň ýokary hilli Duz markasynyň hem başlygy bolup işleýäňiz. Duzuňyz iň ýokary hilli bolmasy üçin näme işler etýäňiz? Nädip şu gün agam duzu Türkmenistandaky iň ýokary hilli duzyň biri bugün? Şu duz diýilende aslında prosta duz. Yani şu duz sözüň uly manysy bar-da. Bizim husus kerhanamyzyň gowy taraby biz şu duzy özümiz öndürýär. Plusam agam markasynyň adyndan hem gaslaýar. Serdar agam diýen markaň ady nerden gelip çykdy? Ulu agamyň ady agam emas-da. Söyleme. Owa. Şu öz adyna laýyklap şu agam brendi çykyrtdy. Başta her kime geňem bolly. Agam näme many berýär. Ýöne ýoş-ýoşdan halkyň arasyna girdi. Bu duz, bu brend. Inem daha şükür öz müşterilerimize ama öz klientlerimize ama işlet bir hiline seyretler. Kerimcan umuman bir zat aýdaýynmy? Serdar ara dostum, gürlemene evet gelse duro nerede? Anlam ara. Doğru. Arada feýän ýa-da. Serdar kursdaşymy kimde maliýany oturduk. Doğru, ekonomika. Bizim ýurdumyzda, bizim güllebizden watanymyzda Kerimcan. Bizde aslında dur mut. Allah jana şükür. Bizde müň şükür. Döwlet tarapyndan berilýär, ýöne berilýän duzy şeýdip bir dünýä standardyna çykarmak. Galy bersede ýokary hilini gowlandyrmak. Bizde sebäbi näme? Bizim kahnar arkadaşlarymyň, Serdarmyň awa telekeçiligi, hususçylygy açyp berýän ki mümkinçiliklerinden peýdalanmak. Diňe bize peýdalanmak galýarlar. Bilen nähibeden şonlar peýdalan, eme? Daha şükür ilçinle. Dostlar, şu wagt agalymyz maliýe urundan okapdylar we agam markasyny ösdürmekde gaty täsirli marketing çemeleşme ulanypdyrlar. Sebäbi Türkmenistanda iň köp ulanýan sözden birisi agam sözü. Sebäbi iki adamdan biri bir-biriniň ýüzünde agam, sen taksisi görseňem agam diýen, sen magazine barsaňam agam diýen, kafe barsaňam agam diýen. Dostlar, bu gaty dogry marketing podhod adamlaryň eýem günde ulanyp ýören sözü öwrenişmek gatan saat bolýar. Agam duzyň arkasyna gaty uly marketing we gaty ýokary hilli duz önümleri bar. Häzir biziň marinovkamyz taýin bolança aralaryna sarymsak salýas. Serdar ýokary hilli duz saýlap almak üçin näme öňsürmeli? Mysal üçin kanalymyzyň agzalary, suwdany kotlary, magazinlere bardylar. Duz aljak bolýardy. Ýokary hilli duz bilmek üçin nämesi öňsürmeli? Birinjiden renkine. Renki jowak bolmaly. Sebäbi gow bişirýärler de peçkada. Plus duz kristallaryň arasynda gara daşlar näçe az bolsa, şonça duzyň kaçytwasy gow bolýar. Arasynda duzyň özü jowak bolmaly. Arasynda pitno bolsa, uje ol birazçyk texnologiýalarda kemçilik ýüze çykýar, ýöne şonu aýyrmagyň uğruna biz kän işler ýerine ýetirýäs. Onuň üçin hem şu Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrafynda alternal hususy kerhanaň önümçiligi bar. Şu taýda döwre wap enjamlar bar, technikalar bar, güýçli hünärmenler bar. Duz ýotly bolsa näme peýdasy bar, ýotsuz bolsa näme peýdasy bar? Her bir adam определённый möçörde enamna duzam gerek, ýodam gerek, zok keselim öňüne alýarmy, ýot. Ama işte köp adam deňiň arasına girip demalýarlar ha. Awa. Aly bilmeýänler ama. Şoň üçin ýoda, tuza, ýot goşulýar. Organizmga peýdasy ken. Umuman Kerimcan ene-de Serdar bize bolýany Orkun waktyny bize tütünler. Bu endi işte. Hawa. Şu aýak soktuk, ýüzänek galy. Ya aştaşymyz belli, odaymak galy. Buryň neme? Buýun ýeri belli galaymak galy.
Fahir Şahira bolup diýdi, Türkmenistan kahramyana berdiňler, ýaraymak galdyk diýdi. Şehrimin telekeçi de işlämek galdy, döredämek galdy. Dostlar, içinize dostlarınız bilen, kursdaşlarınız bilen üýüşüp, gurrun edip, tagamlyjy, nahar edip wagt geçirýäňiz bolsa, ýazın kommentariýada men bugün kursdaşlarym bilen oturup şeýle nahar taýynlap gurrun edişimiz ýaly, Naserdaraň, Ataşaň kursdaşlar ýaly özüm duýan we şeýle bugün gaty, lezzetli tagam taýynlaýar. Ataşaň siz ýa-ni Serdar aga bilen her türlü milli tagamlamy taýynlap ýa wagt geçirýäs diýdiňizde Serdar aga esas powur bolýar ekeni. Başga näme naharlar taýynlap gördüňiz? Gelince umumana nemede? Ben Serdar pişirýär, meni ýedim diýär. Yo, o benlerin galanlama pişirýärdik, palla pişirýärdik. Dogry her hepden 3-nji kursdaşlar bolup ýörüýte, bilen daşa kursdaşlarymyz bilýärdi. Her hepden 3-nji Ataşaň öyle, Serdar öyle dip. Biz umuman Türkmençilikde bir aker oyun giyjir kördenýär, okuwada giyjirek girdik, giýlemizde. Onuň o kursdaşlarymyz awa nesi ýerden her hepden 3-nji üýüşüp, ay bir un palaw, onu möhürmüz edýärdik. Onuň bir un gazandama. Şu gün hepden 3-nji dostlar. Serdar aga siz naharlaryňyz ne beýle tagamly bolýar? Syry nämede o? Birinjilen nahar tagamly bolmak üçin o atmosfera gerek. Ýanynda taýdan dostlaryň bolmaly, dogry anaşlaryň bolmaly. Plus duýuň bolmaly. Awa dostlar size hem gitara, hem goşky, hem yürekdeş dostunuz. O tarabyňyza gülýärler. Serdar aga, Ataşa size ikiňize de bir soragym bar. Şu duz hakda köp gurrun etdik-de. Bize de kağıt ýazýarlar aslında kommentariýada. Duz ýok diýär. Ýani sözde duz bolmasa näme bolýar? Nädip sözüňe duz goşup bolýar? Şoňa men jogap berenmi Serdar? Tamam. Awa ýerine bäk ýerekden ýene ekeniň aýdylýar. Berse Ataşyň Kerim Şahir, Türkmenistan SSR-niň beýik ýazgysy. 4 kılık diýip bir goşgusy bar. Gönç gymyly hereket-adaňa janşeýle işlik diýilenler bir sözde jogap berýärdi. Ölümsellik, elbetdelik diýerler. Eterrek diýseňem arastar aras, ýene ölümsellik etmejek bolup, ýerşap görmegen bowderler. Ýaltaçylyk, elbetdelik diýerler. Eterrek diýseňem arastar aras, ýene ýaltaçylyk etmejek bolup, harsyrp görmegen bowderler. Gopamsalyk, elbetdelik diýerler. Eterrek diýseňem arastar aras, ýene gopamsalyk etmejek bolup, tömürp görmegen bowderler. Yine de elbetdelik diýerler, şoňam elbetleri arastar aras, ýöne her sözüňde bir söz ýetgedip, samyrdatdyrmagan bowderler dostlar. Ay, sağ ol, bravo. Gatowa. Ataşa siz aýdymçy, siz goşka koýaňyz, siz artist, aktyor obraza girýäňiz. Aktyorçylygyňyzdan bar sizin. Ataşa goşkyny daş etdiňiz. Şumat ete sarımsağı dıktık, inni yasarlık, inni bolsa acı gök burcu, tomatlı pastana duzu, burçu, sarımsağı blenderdan geçirip yüzüne çalarsın. Serdar aga siz bu resepti neden öğrendiňiz? Aslında ingosu marinovka bir gün öňünden dursa o. Bize improvizasiya edip atýar. Şoň üçin hemme zady blenderdan geçirip içinde gowy singer ýaly, gowy tagam bolar ýaly. Tagama gelinse, şula gowy diýip edilip atýar. Dostlar, Serdar agamyz bir näçe ýerden bunu haryp görüpdir we marinovka has tiz bolar ýaly pripravalary garyp blenderda geçirip soň marinovka etsen tiz bişýär diýär. Tiz marinovkasyny alýar diýär et. Geçen ýere myhmanlarymyzyň biri hamyry denilen hamyry owadan bolmady. Hawa gör. Soň kommentariýa ýazdylar, oňarmadyň diýip, ýöne soňundan etdiňan etdik, etdiňan gaty owadan bolup çykdy-da. Hawa gördüm, o wypuskyň adam galakta geçýär. Ataşa size şunu sorasym geldi. Ben ömür boyu arzu etdim. Belki yeterli olardymy. Şu gitara öwrenmek istedim. Gitara çalmak istedim. Ýöne gitara çalmak öwrenmek. Lemek mende suluk ýok belki nimedir. Ýöne köwüsüm bar intagam bar. Şu gitara öwrenesi gelýän kanalymyň agzalary. Bulara näme maslahat berýär? İlkülene hüvüs gerek. İkinciden şu ilgimsiz taýynyp gerekdir. Ataşa Serdar agamda işini gowy etýärdi. Gaty skромny da Serdar agam. Ha. Ona men Serdar agam siz
sunugatdan ondan sunugat uğrundan sonra verildi. Gönülsüzün hakkında da etti de. Ataş abi bugün bizim kanalımın ağalarını näki dörgücülüğünüz bilen sizi hayran kaldırmakçı. Başardığımızdan Türkmenane barından bazar eyler diýerler. Başardığımızdan Romadaýdyňdan birini ýerine tutup beren näçe ýerden salymsam boldum. Şeýle. Boldy. Dostlar, geçleşimizde Aydın sahibi geçleşip Ataş abimiz bugün gitarda bir Aydın'a gitmeye Ulu Kövüsü'nden paylaşarak geldi. Yürek'tin Gatlıoğlu Aydın'ın yere. Dostlar, Şaylan stüdyamızda bugün Ataş Doğan Yıldı isim yerine ettiklerim önüne Söyü Aydın'ı. Ýörenler. Yeni hayal başladı, yağmur yağar, taşta bugün. Yağmur yağar, taşta bugün. Yüreğimin ataştalığın, duy sen bana, düştü mehrim. Duy sen bana, düştü mehrim. Yüreğimin ataştalığın, duy sen bana, düştü mehrim. Duy sen bana, düştü mehrim. Yanarın, yanarın, yanarın. Duy sen bana, düştü mehrim. Duy sen bana, düştü mehrim. Elim onun gülüm için, şimal onun yürüm için, şimal onun yürüm için, aydım onun dilim için, adın işte, işte mehrim, adın işte, işte mehrim. Aydım onun dilim için, adım işte, işte mehrim. Adım işte, işte mehrim. Yanarın, yanarın, yanarın. Adım işte, işte mehrim. Adım işte, işte mehrim. Munça garaşmak bolur mu? Diyecektin ömrüm solur mu? Diyecektin ömrüm solur mu? Ömür geçmer eğlenir mi? Gelir mi? Yaşta mehrim gelir mi? Yaşta mehrim söyürün, söyürün, söyürün. Sen yürü mi? Yaşta mehrim sen yürü mi? Yaşta mehrim. Ay sağ olasın. Sesine sağ ol. Tamam. Ataş abi şu 20 yaştaki söylediğim yanlış güzel şu var. Dostlarına selam kutluya. Akşamın 10'da beyzara oldu. Ağam mindi. Yürüytü Ataş abi şu Aydın Salvelet'te mindi aldı. Dost meňil hakyny owadan, bir halipalardan ýadygar alam. Goýdym. Yağda düşýär seher wagty minni. Yaşyrymyň sensiz naşy minni. Yağda düşýär seher wagty minni.
Yaşırımın fin naşi minlihan minni Minli ve minni Minli minni Barça gıydardan oğudan Garıbı minni Minli ve minni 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 Himme gıydardan oğudan Garıbı minni Aydayın gıyt senin vasfın şirin dil milen Gel bedeyin ud boyumu galıl gülmelen Aydayın gıyt senin vasfın şirin dil milen Gel bedeyin ud boyumu galıl gülmelen Minni ve minni Minni Himme gıydardan oğudan Garıbı minni Minni ve minni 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 Barça gıydardan oğudan Garıbı minni Himme gıydardan oğudan minni Sağ olun. Sesiniz belentlerden yapmasın. Nasıl olur? Aslında benim belli olum var belli. Haydi böyle. Bugün menüler aydın oldu. Ona devam edelim mi aslında? Tamam. Dostlar, gepleşigimizde bugün Ataş Gurbangeldi işin aytyp bermegine 2 sana aydın dinledik. Ataş'a köp sağ olun, sesiniz belentlerden ýanglansın. Serdar aýynda näme etýäs? Indi biz goýunyň buduny alýas, marinadymyza taýynyň häzir zapravka etýäs, falga dolaýas, pişmäne uğratýas. Dostlar, naştaýdy marinovkamyz. Marinovka edilýän wagtlary Serdar'a blenderden geçirip üretdi. Serdar, marinovka nämeler goşdyňyz? Marinovkamyza bize soğan, sarımsak, balgar urç, gök ağacı burç, priprawalar, duz, safkus goşup bermeli. Ähli marinovka edilýän zatlary goşdyk we üwedik dostlar. Şeýdip üwäwesem ete gowusyň ýar eken we et gowy marinovka bolýar eken, hemde tiz bolýar eken. Bu da Serdar aň siz bilen paýlaşan aýratyn aşan çyzmaly syry. Kerimcan yine olsa. Ey dostum, diyorum, hem daha mı alayım ha? Artık mazrak bile. Benim için önce tutup koyuşturuyor ha. Şu sarımsağın tağamı içine geçer yani. İçine geçer yani. Plus häzir marinovkamyzy içine gowusyňar. Teşekkür. Indi alýas. Goýuber dogumdyrak goýsaň. Böl gitdi. Ne doğum bileyim ben. Parladık öğrenme. Serdar, sizin naxanyňyzyň ady näme? Goýunyň bu diýdik-de ady näme? Ay ne Ay at tak bermeli şuň häzir näme at taksak şol at bolýar ondan. Bilemok näme dakaly. Serdar we Ataşyň goýun budy. Normal. Dostlar, men etin gapdalyndan iýilýän gögönümleri, etin ýamak garnirini taýynlaýan baklajan, onuň kabaçok, kartoşka, baklajan şeýle awalny kesseň, haf oňdan bolýar diýdi. Marinovkamyz taýyn boldy, inni Arasalan kartoşkany şu goýun buduň aşagyna örjek. Dudlapla. Soň goýun buduny üstüne goýýar, galanja marinadymyzy goýýar üstüne, ifalga bilen ýakýar. falganyň içinde bir şeýle. Tamam. Okey, dostlar, gözüňe getirýäňizmi? Häzir nähili lezzetli taam çykýar. Şaýlan lezzet studiýamyzda. Serdar, siz ýolbaşçy adamdy. Tamam. Onuň ýaş telekeçilerimize işini täze başlan, onuň siziň ýany telekeçilik uğrundan ösüp üstünlüge ýetmek isleýän ýaşlamyza näme maslahat berýäňiz? Karýera boýunça, iş boýunça. Halal işlemeli, gowy işlemeli, işeňir bolmaly, şuhret şehradyny ertire goýmaly, halkyň aladasyny işlemeli. Intek sadalykdan ziýan çeken ýok. Sada bolsun oğluňyz, gyzyňyz diýär dostlar. Serdar aga, halal bolun, sada bolun, işiňizi söýüň we halka hyzmat edip işleň diýär. Şonma siziň işiňiz hem uğruna bolýar, müşterileriniz hem kän bolýar we üstünlük hem siz bilen bire bolýar diýär. Ataşa, siz öz uğruňyzdan biziň sunugaty gowurýan ýaşlanmada, onuň siziňki ýaly aktiv hem öz saýlan hünärinde öňe gitmek, hem sunugatda üstünlükleri ýetmek, hem şuňal aşkanada üýtgeşik lezzetleri taýynamagy görýän
Yaşlamda näme maslahat berýäňiz? Aýtyrynja näme? İlk bilen şu sunmat diýilende näme diýilýär? Gymyly hereketler derhal iş işler sunmat diýmek öyle näme? İlk bilen adamyň içki ruhu dünýäsinden döreýän sunmat diýilýär. Allah'a näme bir ilmide ama dörtçülük adamları gözlewde bolsun, täze-täze sünnetlere argy edýän ilmide ama näme sunmat adam şular täze wagtdan gözlewne bolýar. Serdar Ataşa sizin goýunyň buduny taýynýaşyňyz bar. Sunugada meňze bu da sunugadyň bir eseri ýaly aşagyny bezişiňiz, ählizadyny taýynýaşyňyz, iňçejik bir detallaryna çelle siz üns berip şoňa görä taýynýaňyzda. Serdar önümçülükde siz diňe dugdy öndürýäňizmi? Ya başga da öndürýän zatlaryňyz barmy? Bizim önümçülüğümüz bölüm-bölüm de. Nahar duzy bölüm ma. Oňdaşyndan hem kimya degişli hammam duzyny öndürýär. Hammam duzy näme dilýär? Hammama giren dulanýarmy? Näme peýdasy bar, näme da? Vandan suwdan doldurýan. İçine goýýan. Her hili isli nemeler var da. O näme bolýar? Deňizde suw düşenýär, mola gara suw düşenýär, bolýar? Hawa. Beden hawa ennamyňa şo täsiri gowy. Duzlu suw, ha? Hawa. Dostlar, gyşyň gün deňize gidesiňiz gelse, hammam duzlar bar eken, ýörüýte wanaň içine atylýar we şeýle duzlu suwda bedeniňe ýanky duzlu suwun peýdasyny alyp bolýar eken. Indi etimiz taýyn. Daşyny falga dolap peje urada bermeli. Bolýar? Indi goýun budumuzy peşka salýarys. Näçe biraz soňmy sebäp? İsteýän arasynda bir saat. Bir saat. Oho. Bir saat dostum. Gymyldy hereketi aňladýan sözü işlik diýilýär. Ataş agamyzyň sözü. Ataş aga siz gaty dile çeper sunuwadyň adamy şun kanalymyzyň agzalaryny özüňize goýan iň gowy goşgulaňyzyň gysgaça bir gowja goşgyňyzdan aýdyp ýüregini joşuryp beriň. Türkmen sunwata beýka Serdar Canmış eten taýyn olup gelen şeýle. Näme diýär? Tomussa as-seni başda çelläni. Pikre öwrüp bilýän bolsaň kelläni, gepläp bilýän bolsaň Allah sözi yaratdy diýär. Kimleri yaratdy? Darlamak üçin. Kimleri yaratdy? Saýlamak üçin. Ansany hayvandan saýlamak üçin. Ansaby yaratdy, lezi yaratdy diýär. Çemin wa gownuň awlamak üçin, yaman wa ýaşyny saýlamak üçin. Kerimjanşy gepleşiňi bedenler üçin beýle Allah'ın haberi. Bir yaratdy diýär. Ataşa, sağ ol köp. Dostlar, Ataş Gurbangerliýew bize şaýlan dedi gepleşigimizde goşga aýdyp berdi. Ey tamada söz berdiňiz maňa da Serdar agamyzyň goýun budunyň dady görmek nesip etsin bize de. Dostlar, ana Serdar agamyzyň goýun budy bişik gelýär, häzir bolsa degustat edip görýäs. Serdar aga, näme habar? Bişdi. Dostlar, agam dudyň başlygy Serdar agamyz bize goýun budy pişirdi, anaha gelýär, ilk görýäs häzir. Dostlar, sizin iyisini aydın. Size bir görkezip bilmeyen dadımız şun iyisi ve tagamı. Gatı tagamlı görünüyor. Ödem gatı oğudun müşüptür. Dostlar, bu iyisi görýäňiz, bu görýäňizmi? Serdar ha, men näme diýeceğimi bilemok. Eýem bar aklym şu wagt şunu nahardan alıp ilk görmek boldy da. Boldy. Han dadary iştäm açyk bolsun. Oh. Sağ olun. Hemmemizin iştämiz bil açyk bolsun. Indi ilk görýäs. Şu nahar bişirende şu saçtanya kusov diýdi. Şu sam glavny. Dostlar, ähli gögönümler, goşulan pripravalar, etin tagamy bir-birine gaty gowy garşypdyr. Serdar aganyň özüniň unikal resepti. Bugün bu naharymyzyň ady Serdar we Ataş aganyň goýun bud taýynlaşy. Dostlar, şeýle gyzykly şahsiýetler bilen we şeýle lezzetli tagam taýynlamakda bize gollap beren Agam Duz markasyna minnetdarlyk bildirýär. We Serdar aga, Ataş aga size de köp sağ olun. Gepleşigimize gelip bize şeýle gyzykly maslahatlar we ören lezzetli tagam
taýnamak öwrüdüňiz üçin. Kerimcan şu gepleşini şeýle bir gylykly boldy da. Nesibetenden aýdym aýtdyk. Mine Serdar dostum yerli yerden balyaly tagam taýynladyk. Elmydama gepleşikinde lokan üstünlük agray arzu edýän, ama indik sanlaryna dogry maýsam görmäni howlukkan. Jaňy sag bolsun, işiňizde elmydama üstünlük. Sağ olun, sağ olun, köp minnettar. Kerimcan, menim özgörerimde ataş dostumyň sözlerine goşulýan, sizin etdiýän işiňizde uly üstünlükler arzu etýän, agam doz markasyny çağıranyňa da sag bolsun aýtýan. Öz husus kärhanamyzyň adyndan ataşany Kerimcan saňa kiçirek sowgat. Sağ olun. Serdar ağa, dostlar bize Ağam Duz markasından sowgat ve Ağam Duz örümlerinin asortimenti, Ağam Duz'un hammam duz görünüşken bize sowgadyň içinde bar. Hökman hammama gidip barlak görmeli boldy. Köp sağ olun, minnettar. Size de sağ olun. Size de sağ olun. Bizi seyredeniniz için. Dostlar, Ağam Duz markasının asortimenti 3-nji sowgadymyz size garaşýar. Kim birinci videonun dowamında näçe gerek? Ağamjan söz ulandan bolsa bilip bize ýazsaňyz, sowgat şoňa barýar. Üstünlük arzu etýär. Dostlar, şeýle gylykly şahsiýetler bilen tanyşyp, olardan gylykly maslahatlar alyp we öwren lezzetli tagamlary öwrenmek üçin biziň kanalymyza galyn. Inni kepleşdi görüşýänçe, sag bolun.